Türkmenistanyň guruluşyk puwdagyna gözegçilik edýän wise-premier Şah Muhammed Durdulyň Aşgabatyň 9-njy etrapçasyndan geçmeginiň ýany şäherde öýsiz özarsyz itleri we pişikleri tutmak çäreleri gaýtadan güýçlendi. Adatlyk radiosynyň bu barada şäher häkimliginiň işgärleri we yerli ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolan habarçysynyň tasdiklamagyna görä, türkmen häkimetleri öňkülerden tapawatlykda bu gezek öýlerinde itleri we pişikleri saklaýan ýaşaýjylardan hem haýwanlary ýok etmegi talap edýärler. Şuň ýerden Durdulyň 9-njy etrapçadan geçende bir näçe öýsiz iti görüpdir. Şondan soň ol öýsiz itleri we pişikleri doly ýok etmek barada tawşyryk beripdir. Soňra günüň birinji ýarymynda häkimligiň arasaçylyk, öý dolandyrş müdirlikleriniň we beýleki değişli edaralaryň işgärleri haýwanlary öldürdiler. Bu ýerde galan itleri we pişikleri hem ýok etdiler diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçymyz 15-nji iýulda gurrun berdi. Mundan başga ýokurda ady agdalan edaralaryň işgärleri we yerli hemde ýol polisiýasynyň wekilleri öýlerinde it saklaýan ýaşaýjylaryň jaýlaryna aýlanyp, olary kwartiradan aýyrmak, ýagny haýwanlary ýok etmegi talap edýärler. Öýlere aýlanýan işgärler haýwanlar kwartiradan aýrylmasa, onda özleriniň öýlere zor bilen girjekdiklerini we öýde jaý eýesi bolmasa da haýwanlary alyp gitjekdiklerini duýdurýarlar diýip habarçy öýlerinde itleri we pişikleri saklaýan ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp aýtdy. Onuň sözüne görä ýaşaýjylar olary özleriniň köçelerde ýok edilmekden halas eden haýwanlarynyň saglyk barlygyndan geçirilip sanjym edilendigi barada resmi namalary görkezýärler. Ýöne olar ýaşaýjylary diňlemän ikiden köp öý haýwanyny saklap bolmaýandygy baradaky buýrugy ýatladýarlar. Üstesine de etrap polisiýa bölüminiň işgärleri öýünde ikiden köp haýwan saklaýan ýaşaýjylaryň itlerine we pişiklerine sanjym eden veterinarlara jaň edip olary haýwatatýarlar. Olar veterinarlara özleriniň wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanandyklaryny we 2013-nji ýyldaky buýrugy bozandyklaryny aýdýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy gurrun edilýän buýrugyň nusgasynyň ýaşaýjylaryň eline berilmeýändigini we onuň hiç bir ýerde çap edilmändigini hem sözüniň üstüne goşdy. Häzirki wagtda haýwanlary goraýjylar Aşgabatyň häkimetleriniň haýwanlary ýok etmek boýunça 2016-njy ýyldan bäri alyp barýan çäreleriniň hiç bet edilmejeginden alad edýärler. Indi bir näçe aý bäri çoğunludaky angara öňkü haýwanlar ýok edilenden soň öýlerden ogurlanan öý haýwanlaryny eltýärler diýip habarçy belledi. Şeýle-de habarçy mundan bir ýarym aý çemesi odal jemaat hojalygyna değişli edaralaryň ulaglaryny ak reňke boýamak barada görkezme berilendigini hem aýdyp şeýle diýdi. Bu görkezmäni ilkinjileriň hatarynda köçelerde zäherlenip ýa-da ýenjilip tutulan haýwanlary alyp gidýän ulaglar amala aşyrdy. Indi şol ulaglaryň reňki mämişe däldi ak renk boldy diýip habarçy sözüni jemledi. Bu aralykda 15-nji iýulda Adatlyň Mardak habarçysy hem şäheriň köp gatly jaýlarynyň ýerdeminlerini dermanlamak işleriniň geçirilýändigini aýdyp, şu günler pişikleriň atylyp öldürilýändigini habar berdi. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Aşgabat we Mary şäher häkimliklerinden hemde paýtagtyň polisiýa bölümünden kommentari almak başartmady. Türkmenistanda hususan da paýtagt Aşgabatda öýsiz itleri we pişikleri awlamak çäreleri indi ençeme ýyl bäri dowam edip, bu işler 2017-nji ýyldan bäri hassa güýçlendirildi. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri bu mesele barada kelam agyz söz aýtman gelýärler. Moýderek Türkmenistanyň häkimetleri aglabaý itlerini we öý haýwanlaryny goramak hemde saklamak üçin täze merkezleriň açylandygyny aýdyp, olary berilýän ünsüň arttyrylýandygyny habar berýärler.